vatandaşlar, bu oyunda Türkmenistan'ın Kârdışlar Taşlarının Merkezi Gençliğinin Şeylekem Yurdu'nun Makaat Müdürlüğü'nün kurulmalarına kitap şu ölen geçirdi. Bu yerde nefirleşimi deyali bir nesi kitaplar, kitap dukalları, umuman şoňa meňde Şeylekem Yurdu'nun bir nesi brendleri, sergok günü öz işlerini ortadan çıkaptırlar, ondan daşgaram berde bir nesi bayrak koşuluşlar geçýär, çağalaryň gadyklanmagy üçin, çağalaryň ülfüni öňe çekmek üçin giden işler geçirilip şolan emnetilen ýakyndan tanış bolalım we nämeleriň bolup geçýänlerini jekmejekde de aýdyp berýär. Mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar, bugünkü günde tergiden gepleşimde dowam edýär. Türkmen aljylarynyň içinde bir ýerini alsam, bir ýeri mogat diýen düşünjesini giýirmek başaran Gaýarly Market. Hoş gördük, şadlyk bugünkü günde. Üstünlük arzu etmek bilen ine bugünkü günde terge gatnaşýan ähli çağalara şunun ýaly kiçijik kompakt görnüşdäki pizzalar taýýarlapdylar. Şular dogrusynda aýdyp berýän. Bu pizzalar 2 adamlyk bolup, şol çağalara boşgy ya da yanıltmaça aytmaların esasında soğuk verilen pizza günü. Şöylemi. Şu görnüşdäki pizzalar halka da çıkıp başlarmı? Bakası 5 manat, diýerim alsam 1 manat. Demek 5 manat töläp 2 tanesini alıp bolýar. Näme bolam, bu diýip size bererim kadi. Mehriban adamlar, ýurdumyzda meşhur brendleriň biri bolan Rowşen aýaklar sus karhanasyny bolup gelýär. Erda hoş gördük. Serga gatnaşýan bu günde şahry orman halkary gün münasibetli näme teklip etýär? Gatnaşmagynyň maksady näme bolýar? Näme bugün çağlar orman halkary gün münasibetli Türkmenistan Kine Konsert Merkezine kitap şuwelen geçirilýär. Bizem Rowşen aýakgaplary, Rowşen Kids adly brendini, ýani çağlar üçin niýetlenen aýakgaplary terga getirdik. Bizim aýakgaplarymyň beýle aýakgaplardan tapawdy hakyky deri bolmak bilen, ýani çağalamyň aýagyna rahat oturýar, aýagyny ızdyranyp, onuň öz berkli bilen tapawlan ýa. Daýryny nokta, esasan çağalyň maýanyny ölen bakasynyň elýeterligini belläp geçmeli kadi. Esasy we bakasy elýeterli. Şirin mukamları canlı ýagdaýda ýerine ýetirýärler üçin anime müzigiň ýetlerine köp sawatlanmaýar. Mehriban vatandaşlar, bugün Türkmenistan Kine Teatrynyň uly galynyna ýörüýte kitap taýýarlaryň arasynda bäsleşik geçirilýär. Ol bäsleşikde ýeňiz bolan bir näçe illeşlemler kem, umman islenlik adam gatnaşyp bilýär we Zeken ýoly okuw merkezinden bilelikde gurulýan. Bu çäre gatnaşan her bir adam soralar, dogry jogap berse gymmat bahaly sowgatlar hatda awal sagalda şu Binjars merkezine ýörüýte ýollanma şeýle bir näçe bayraklar goýulan. Bu maglumatlar barada, bu geçen şähere barada videoda siz videonyňyzy söýlen nähribanlar turkmençe.com.tm şeýlekem Zeken ýolynyň ýani okuw merkeziniň web saýtyndan özüni tinlap doly maglumaty alyp tomaşa edip biler.